hormatly vatandaşlar. Şuň 2022-nji ýylyň 2-nji maýy hepdeniň duşumy günü. Şuňky bilen temamyz narkoman Gurbanuly we Neşekeş Serdar konstitusiýany gödek bolýarlar. Gelin şo barada biz gurulma edelim. Gelin birinji bilen Türkmenistandan gelen habarlary seredip geçelim. Sizin bilişiniz ýaly ýan ýakynda bir 70 goly oglun gyýyt maşgala ýanky Azerbaýjany bar Türkmenistana gaýtjak boldular. Şolar Azerbaýjana gelenine şo ýerde Türkmenistana geçirilmeýän videolaryny ýanky öz näzarçylyklaryny bildirip video yapdylar. Şo ýerde videoda görkezdiler, ine biz geldik. Biz Türkiýe gidip bilemizok, biz deport bolduk. Türkmenistana gidip bilemizok. Biz iki ortada galyk diýip video etdiler. Türkmenistanyň hökümeti gorkujugyna derrew bulary ýanky gaýry berip samolyot berip içine saldy. Şular nime dämesin diýip ýanky gıyıklık edemesinler diýip bular basşam edilmedi, hiç adam edilmedi. Edil şoňa ýaly Farab tarapynda da boldy. 40-50 goly adam üýüşüp içine giýirilmän şo ýerde giýirmeden, biz giýirdirmeden biz video yapıp bütün dünya ýaradak diýende derrew şolar saldy. Ine Türkmenistanyň kanunlar gödek bolýan iksan narkoman atogul bire bu toran narkoman psihiktaýdan kellesi bilen mäläp ýören Gurbanuly Berdimuhammedow öz-özüni halk geňeşini ýolbaşy edip saýlan we beýlekisi kakasy narkoman tarapyndan biziň seslerimizi ogurlap saýlanan Neşekeş Serdar Berdimuhammedow. Ine şular Türkmenistana nowatly permany çykardylar. O permanyň esasy ýanky maksady 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan çeldi Türkmen halkyny Türkmenistana salmaly. Ünsörüm, konstitusiýa dogul bolýar. Kanunlar dogul bolýar şu permanda. Ýöne bulary ne prokuratura gurulugy, ne konstitusiýony sud ýa-da adalet ministrligi ýa-da beýleki hukuk gorýan guruluklar hiç kim bular sesem çykaryp bilenok. Sebäp hemme ýerde öz garyndaşlary, gaýyn topary, gökdöpin adamlary. Ine şeýle ýagdaýlar bolup geçýär. Inni biz häzir ýollar boýunça gaýdyp gelet. Gelin Türkmenistanyň gelen habarlary dogry dowam edelim. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistana ýene bir kanun perman çykaryldy. O ýerde bolsa Türkmenistana ayal gyýylar maşgala ýanky bir minut ayal gyýylar maşgalalaryna ýanky garşy şular ýüllüň katlanmaly göze salonlaryny yapmaly we ayal maşgala hiçli serwisler etmeli. Ayal maşgala maşynyň öňünde oturmaly. Ayal maşgala ýeköze gelmediler. 8-den 9-dan soň ayal maşgala eger bir erkek bilen gelýän bolsa, olary topulyp polisler nira barýan, nikah hatyn görkezdi. Ýene burada bir kanun azat hereketleri adamın azatlygyny konstitusiýada belirlenen ýanky maddalar bozýan hereketler edilýär. Muňa ne prokuratura, ne adalet ministrleri, ne konstitusiýony sud, ne Türkmenistanyň garanty bolan ýanky kepili narkoman Neşekeş Serdar Berdimuhammedow seredýär. Gaýtyp onuň narkoman kakasy bolsa onu gorlap diňe halky basyp ýanky muňa buyruk berýär. Ine şu ýanlatda bolup geçýär. Ine mysal üçin Türkmenawatda düýünküde bir maşgala bir erkek dogan öz gyzy dogan barýaka muňa polis toplanýar. Nämemiş? Gözüni ýanky boýapdyr şo gyz. Gözüni boýan üçin 3.500.000 manat jerime salındy. Ya da 10 meşrutka oturmalı ya da şu cerimeni tülümeli. Ine şu Türkmenistan'a iqtisadiyyatın ürüp durun vakti, Türkmenistan'a bir topar zatlarının yani kıyın vakti, adamın sosyal maddi adayı pis vakti, işçiliğin ulu yani ötüşü vakti. Ine şu adamlar bir narkoman Türkmenistan'ın halk geňeşiniň ýolbaşy wezipetini ogurlap şo ýerde mäläp ýören adam Gurbanuly Berdimuhammedow we
Onun oğlu öz oğluna padarka veren, prezident vezifäni ýa-ni padarka edip beren neşe kişi Serdar Berdimuhammedow. Olam intek meýlemen hyrlap başlady. Ne şuly adam Türkmenistany 15-nji asyra eltip, Türkmenistanyň bir topar problemalaryny çözmän, şu halka karşı näme et bolýaka diýip, diýje uny narkotik burup pikir edip ýatyr. Bunun bir aňyrbaş pikirleri hem ýok. Ýanyna bir konsultant hem ýok. Ýanyna diňe türkmennäl, türkmen halkyny diňe izmegin ýoluny bilýän Hramov otyr. Şolary düşündirip, ýerine ýen bir ksan türkmeni taýýarlapdyr. Ýarlakçylar goşunynyň esasy generallary. Ine şolar türkmen halkyny nähili ezip bolarka, nähili gorkuda saklap bolarka, nähili şu döwleti diňe gorku bilen östürmän, halky gorkulyp saklap bolarka, mertebesini gaçyryp, ruhlaryny peselip, şolary gorku edip, gul edip, şonuň baýlyklaryny, ata-babalaryň goýup giden, ýa-ni tebii baýlyklaryny uğurlap, valyuta geçirip, Bahreyn ýaly döwletlerde ateller gurup, Dubayda ateller goýup, gurup pullary nähili uğurlap borka diýip, giýje uny narkotik urup, bagşylary çagyryp, ýaşajyk gelin gyýlary getirip, ulada dolar berip, ulary zorlap ýören adam. Indi men bizim türkmen halkymyza soragym. Hormatly watandaşlar, eger bir sany bu turan narkoman, narkotik urup meýlep başlan bolsa, Türkmenistanyň kanunyny gödök bozup, bir wagtda hem ýerine ýetirýän hökümetiň ýolbaşçy diýmek, prezident, birinji minister, uly sekreter başy, howpsuzlyk geňişiniň ýolbaşçy we şo wagtda Türkmenistanyň kanun edici, ýa-ni Türkmen döwletiniň kanun edici şahyny ogurlap, şahynyň ýolbaşçylyk wezipesini ogurlap, halk geňişiniň ýa-ni ýolbaşçysy bolup, öz-özüni belläp, kanunlary gödök bolup, kanunlary üns bermän, depkelep ýören adam öz oğluny padark hökmünde bütün bizim halkymyzyň seslerini ogurlap, öz oğluny neşeke şoğluny prezident etdi. Indi bir tarapdan bu toran süpük narkoman Gurbanuly Berdimuhammedow, beýlik tarapdanam süpükleşýän neşekeş Serdar Berdimuhammedow. Siz şularda näme garaşýar? Şunun çıkaryan kanunları, çıkaryan nowatdan daşaryan nowatdaky permany diňe bizi ezmek üçin siz başga da garaşýarmyşlar. Ya şular ýolları açar, adamlara iş ýa-ni yerler döreder, zawod fabrikalar açar, ykdysadyety tuglap başlarlar. Şular ýa-ni ykdysadytyň ösüşini näme sebäpden baýdygyny düşünüp, alymlar getirip, kadrlar östürüp, täze daşyndan gelen, içinden gelen akıllı oglanlary jemläp, topur edip, Türkmenistan öňe gider diýip pikir edýär. Elbetde ýok. Bular näme der? Beýleki jübi ministrlaryny ýygnap, olaram narkoman edip, üýüşüp, meň çekip, arasynda kabinet ministri geçirip, halky ederler. Başga etjekleri ýok. Narkomançylykda bular öňe giderler. Elbetde. Sen näçe köp çekdik, şoça köp çekdik diýär. Sen narkoman bolýar. Ine 2006-dan başlap Berdimuhammedow ulusy, atasy narkoman bolup meýlep başlady. Indi bu hyrlap 2022-de görürsüňiz meýleme aňyrda dursun. Gürlemeden bu. Bir znaklar tapyp bizim bilen ýa-ni sırtda oynan ýaly bir znaklar iýerer de biz düşünmeli bolsa. Şonu ýaly düşünmeden gamçylarlar. Şu zatlar näme bolup geçýär? Şu zatlar bizim halkymyz enterem uglap 30 ýyldan bäri hökümetdäki işleyen adamlar Hudaýyň kömekçileri, şular perişteler, şular yıkılmaly, şular bizim padşahymyz, şular bizi öňe gider, şular bize kömek eder diýip şol inanyp ýör. Şondan. Türkmenistan döwleti diňe halkdan bar. Halk bolmasa döwlet eder. Döwleti halk dolandyrmaly. Eger bizim halkymyz dolandyrmasa döwleti, onu diktatorlar dolandyrýar.
Şunun için men size her wagt aýdýar. Ýollar ýapdy, ses çykan. Ýöne ýapyp gidip otyr, ýani her ýyl 2 ýyllyk, 2 ýyllyk, 1 ýyllyk ýapyp gidip otyr. Ses çykan o. O imsim her kim öz ýani ýastygyna aglap, gizlenip, ýogrunyň aşagyna aglap ber, ondan tok ýok. Ölüm gidip otyr. Dogun arnaşamyz ölüp gidip otyr. Medisina ýani servisi pes, içiniň sosial maddi ýagdaýlary pes adamlaryň hökümetden hiç il kömek ýok. O berýän pasobeler, padaçka ölmedi ýaly. Biz näme biz döwletiň grażdanlary dämi? Ya döwletden alınýan her bir kubametrdan gelýän pullar bize degişildi. Şuň üçin bize degişli. Ya biz şol baý döwletiň grażdanlary. Biz näçe şuraya prezident halk geňeşiň ýolbaşyny saýlar, şol bizim baýlyklarymyzy deň aramyzda paýlar ýaly. Eger şol hatlar bolmasa, şol ikisiň degi zulüm hemme konstitusiýalary üýtkötüp diňe öýler ýolbaşylyk bolar ýaly we bizim hökümetimizi öz mellerine geçirir ýaly, öwrer ýaly, şertler dördüp geçseler, biz näme etmeli, näme çykalar? Daşary ýurtdan kömek soramaly. Olar aýda üýşünde konstitusiýa çalşyn. Näme olar seretdi uzun. Geçen referandum. Konstitusiýa çalşyn, ikinji referendum geçende ýa veripeden boldy halkyň ol işi, ol ýa-ni iksan narkoman konstitusiýany hem zatlar üýtköp bizi administrativna bürokratik tarapdan bizi sen kagısan adamlara seretmem diýer. Dogran diýer. Şonuň üçin hem zat biziň elimizde. Hiç kimin ne Berdimuhammedowyň elinde, ne onuň jüw ministrlaryň, ne ol terrorist MHM'nin elinde, ne polis zombilaryň elinde, biziň elimizde. Şoňa haçan düşünseňiz, ine şo günden başlap siziň ykbalyňyz çalşyn. Men diýjek bolýar. Inni maňa her wagt soraw berýär. Murad aga näme etmeli? Siz bir daha da garaşýaňyz. Şol soňky etapy işine garaşýaňyz. Ýeriňizde ýargalyp ylgamak. Oňa barynça bir topar ädimler bar. Biz şonu etmeli. Birinji bilen biz Telegram kanalları açıp, yapık kanallarda birimizin havalaşıp, azyr bolup, ynanyşyp, dogun gardaşlymada bolup geçýän zatlary düşündirip, her kim men ýaly çykyş etmän, men ýaly öz dogun gardaşlygyna düşündirmeli bolup geçýän zatlar. Gözlerini açmaly. Hemmeler düşünmeli, alınıp barýan. Hemmeler düşünmeli, bir han tohum Türkmenistany basyp alýar. Ine şonu biz galyp bilýär. Bolmasa näçe protest edip adamy kaldyrjak bolduk. Her kim bir-birine seredýär, her kim pikir edýär, bir daşyndan bir gelip ya etber ya da ol ogoda, ol olun mert şol galaýmasa bizden galjak bolmaz diýip boýuna dalýar. Hawa hemmemiz gorkýar. Menem gorkýar, sizem gorkýar. Berdimuhammedowyň gorkýar. Putin'em gorkýar. Biden'em gorkýar, hemmemiz gorkýar. Üstümizde Allah var. Ýöne çürüyecek bolsa hereket edýär. Onda ýaşajak bolsam hereket etmeden hiç hak bolmaýar. Şonuň üçin men size her wagt diýen, öz näzarlygyny bildirip başla. Inni men MHM gullugy, polis gullugyny we harby gullugyny bilinjek bolýar, prokuratura gullugyny. Umuman hukuky goýan gulluklar. Sizin bilişiniz ýaly, bizim döwletimiz iksan narkoman bira kakafy bu torun narkoman meýalap ýören bütün ömrüni hökümet yerlerde işläp bir kanun ýagdaýda gelip Niyazowyň sag eli bilen gelip ýa bir gol çeken karar bilen gelip şol hökümeti basyp alyp şoň içinde Niyaz filminde bir topor ýa-ni watançy bir topor dastoýny adamlar bardy. Olar türmäge basyp zat edip öýüzi geçip bunu durak diýip ýa-ni samsakrak diýip iksan türkmenini aladym saýlan soň şo ýere geçip görse hiç kim hiç tat diýmese ýa-ni adamlary dastoýna adamlar basyp ýykyyorlar. Şol adam halktan ses çykmaýany görüp narkotik urup meýalap başlady. 10 meýaşda, 16-da, 17-de, 18-de
Adamlar öz ýagdaýlaryny çözülmeýän agyr ýagdaýlaryny görüp, daşyna gidip, eşek ýaly, gul ýaly işläp, maşgalaryny görmän günni gördüler. Elbetde 15-nji, 16-njy, 17-nji ýylda şu zatlar düýüp bolýan. Biz eýýäm gul ýaly ýurtda ýaşadyk. Biz galmadyk. Biz näme etdik? Bir çykalga tapdyk. Daşyna gidip şurada işläp, ýene-de içine girýär. Elbetde bolmaz. Elbetde biz bütün ömrümüzi işlemeli bolýar. İki zat tutulýar. Birinji, daşyna gidip işlemizde bizim çağlarymyz biz siz ötýär. Inanın, men özüm diýir şaýat. Haçanda sen giýjegini işlesem, çağıjyň 6 aýdan başlap, 10 ýaşyny çyldy, 12 ýaşyny çyldy. Sen ýanynda bolmasaň, şo ululanyny, oň aklyna ýanky, pikirine sen bolmasaň, 12 ýaşdan soň, eýýem sen şol 10 ýyl, 6 aýdan 12 ýaş çyldy, pikirine bolmasaň sen ýok şoň durmuşyň. Ananam. Bir kaka varmış, ay bir neme, sana rehimligim ýok şu çağda. Sen meniň rehimligim. Hawa sen o ýerde pul gazandyň diýersiň, ýene bir zat atmasyk tapagyň ýöne sen ýokdun. Ya sen ejesi bolsaň. Men size bir mysal getirdim. Bir görüňli aýal maşgaly. Amerikaga gidip işläp 15 ýyllap çağlaryň ärini saklap gaýdyp gelse, remontam edilmeýändir berilen pullary eğer başga bir aýal tapýar, çağatna ýanky haýyş etse çağı, sen näme men bakdyňmy? Ya men ulanymda sen niýe dediň diýip ýüzüne urup başlady. Ýene hemme zat taşlap Amerika gitdi. Ýeköle galdy. Maşgalap pytrak gitdi. Ine şo ýerde biz utulýar. İkinji utulýan adam bizim watanymyz. Bizim watanymyz ýuwaş-ýuwaşdan paçalyk otýar. Men öňüme aýdyp gelýärdim. 20 sentýabrda 2020-nji ýylda şol Berdimuhammedow diýen bir narkoman, bul käme wagt narkotik urup kelleti işläp käme wagt 1 minut 2 minut. Şo ýerde pikir edip, şol döwlet näme uğurlap bolarka? Ýa-na kömekçi hramydan sorasa, ulam ine Niýazow uğurlap ýetişmedi, ölüp galdy, şonu paça etjekdik diýip. Sizi gelin paça edin diýse, gatow pikir. Paça edin diýip boyuna alyp, ýanky boyuna edip hemmesine paçalyk ýoluna gidip başlady. Oğlunu getirdi, usileni. Oğlan gelýär diýip inanmadan. Konstitusiýanyň ne çalşýar, şo konstitusiýanyň esatyna hiç kim dalaşýar bolup bilmeýär, şonu bellemese diýdik bolýan halkymyz inanmady. Ay üstümizden gürülýär. Protesta çykaryp başlady. Hiç kim ýok diýip bizim üstümizden gürülýär. Öýler çykmaly adamlar bizim üstümizden gürülýär. Hiç kim ýok, sizin ýeriniz boş diýip. Wagt bizim ýerimiz boş bolar. Haçanda sen watançy bolmasaň, haçanda sen öz ykbalyny eline almasaň, haçanda sen ykbalyny gaçyp ýörseň, onda biz boş bolsa elbetde. Ondan soň ine 15-nji ýanwarda çağırdyk. Şu Berdimuhammedowlar usileni edip oğlunu getirmänkä, onda da adamlar käbir ýerde çykdyryp adetler üns bermediler. Ine şu üns bermedilik, ine şunu getirýär. Häzir 3-nji etap. Soňky etap. Şondan soň men öňüme aýdyp gelýän YouTube kanal ýapylýar. Gurbanowy eşitmerdiňmi? Men öz borjumy, watançy borjumy ýerine ýetirdim bolýar. Haçanda Berdimuhammedow paça bolan ýagdaýda, haçanda Türkmenistan paçalar geçen ýagdaýda meniň kanun bozasym. Sebebi şu paçalar geçmäke, poýuz gitmäke edilmedi. Ondan soň hormatly watandaşlar, biz hemmämiz hormatlanmaýan watandaşlar bolýar. Biz watandaşlar bolmaz, watansyz adamlar bolýar. Watan eýen bir tohum bolýar. Şonan uhlak galsa özüňiz bilerin. Näme diýin? Sebäbi bu mesele Gurbanyň meselesi, ak we saparyň meselesi. Bu mesele bizim halkymyzyň meselesi. Bizim halkymyzdan 3% adam ýeterlik. Şonu tap bilen. Şonuň üçin pikir edin. Hemmeler çykmaly diýilýän zat ýok. Kimiň ýüreginde wyjdan galan bolsa, kimiň ýüreginde namys galan bolsa, kimiň watançylyk duýgusy bar bolsa, enata duýgusy bar bolsa, öňe çykmaly. Sebebi biz öňe çykmasak, çykjak ýok. Ol bir. İkinji, şo çykan adamlar erteki gün hökümet gurup başlandy.
hükman suratda ýoluşyk weziplerini işlämeli. Näçe Türkmenistanyň agyr ýagdaýyna öz janyny aýyrman hereket etdiler. Diýmek Türkmenistanyň gowy günlerinde de ýa-da özgeç günlerinde şolardan beter wepaly adamy ýok. Bir şolar dayanmaly. Ýa şoň üçin men ýa çygyňy sen arsa zähmetçi bol, hükman ýoluşy bolmaly. Etrawyň, owa, vilayatyň, şäheriň hükman ýoluşynyň biri bolmaly. Polis diýdi, hekimlik diýdi, departament ýoluşdy, ýa gubernator diýdi, ýa prefekt diýdi, hükman ýoluşy bolmaly. Ine häzir wagty geldi. Hereket edin. Aktiv bolsaňyz hereket edin. Şol edýän hereketleriniz sizin gazanýan aýlygyňyzdan hart derur. Hükman suratda aýlygym alınmaly. Menim işleýän. Maňa daşyndan pul geleni özüm işläp maşgalamyny taklaýan. Şol arada da ýa-ni wagtyny gowy çeýnäp goýup, gowy organizowat edip men siýasat alyp barýan. Elbetde men siýasat alyp baranym bilen eýetir, utorn, utmorn, ýa biz utors, ýa biz utmors, eýetir saýlawda siz men saýlarsyň, saýlamarsyn, onu diňe Allah bilýär. Näme utorjağım diňe Allah bilýär. Şoň üçin men boyun alýan başyndan aýagyna çelli. Hiç zada behwitli zada garaşamak, diňe watanyny çykarsak, arkyn içine girip çykyp bilsek, eýýäm ulur budur. Eýýäm. Egerde sistemany çalyşyp, diktaturadan gidip öňüňe başlasak, onu taryhy waka bolýar. Türkmenistan ýoluny çalyşyp, diňe ösmäne gidýär. Ol ikinji tutuş. Egerde şöyle ýolbaşy bolup, ýa men ýa bizim ýa partiýamyzdan adamlar saýlansa, ol üçüncü tutuş. Onu diňe her etapda adamlar saýlap aýdaýmasa, başga bir çökmýär. Men isleýän bilen bolany, sizin isleýän bilen bolany, hem adamyň isleýär. Şoň üçin men ine hukuk gorýan gurumlaryň ýolbaşylaryna we orta departamentlarda, orta gatlakda işleýän adamlar ýörýär. İki san narkoman birine killesi gidip psihbalnoýdan, ýa-ni eýýäm adam hatalyndan çykan halk geňişiň ýolbaşy. Beýlekisi bütün ömrüni, ýa-ni 18 ýaşdan başlap, şu güne çelli, 40 ýaşa çelli. Neşe urup, bir hepçilik edip, bizim vatanymyz talak gelýän adama siz gulluk edýäňiz. Näme sebäp? Şu adamlar kirkitlemek üçin gelim şularyň eden zatlaryny biz sirdeýin barýar. Şol iksany, ýa-ni narkoman, jinaýatçy adamlaryň şol kirkitlemek üçin biz şoň kimdigini bileli. Dedim. Egerde biz atol narkomanlaryň bizim Türkmen jemgyýetimizde öz sosial orunlaryny kirkitlejek bolsak, biz iksany atol narkomanlaryň edýän işlerini teretmeli. Ünsürin, Türkmenistanyň konstitusiýasyny gödök bolýan jinaýatçylar. Şol ikisi. Ine soňky bir 15 ýylyň içinde çykaran iksan permany. Birinji permany ýollar ýapdy. İkinci permany aýal gyýlaryň azatlygyny boldy. Eýýäm diňe şol 15 ýylyň içinde eden jinaýatlary konstitusiýan bolup, şoň üçin şolar türmäge gitmeli adamlar. Diýmek şolar jinaýatçylar. İkinji, saýlawlarda bizim setlerimizi ogurlap gelýän syýasy kezzaplar. Näme syýasy kezzaplar? Dedim, 2006-njy ýyldan bäri atasy, ýa-ni narkoman Berdimuhammedow kellesi giden psihbalnoy setlerimizi ogurlap gelýär. Ýygyda inni 2022-de oğul goşuldy. Bu näçe syýasy kezzaplar? Sebäp bütün dünýäni siýasatlary bilen alýarlar. Bir ine halk saýlady. Ine biz saýlanan prezidentler, mena saýlanan halk geňişiň boluşdy. Bulam men oglum halk saýlaýdy da şoňa ynanaýdy da men ýaşlar goýjakdym, onu oglum saýlaýdylar da diýip. Ýa-ni syýasy kezzaplar, syýasy maşennikler. Bütün dünýäni alýar we öz halkyny alýar. Diýmek, jinaýatçylar, syýasy maşennikler. Inni üçüncü,
bizim tebii baýlyklarymyzy alyp, satyp, öz guruluş biznesiniň üstü bilen daşına çıkarıp, Türkmenistanyň tebii baýlyklaryndan gelýän walutaň 80% gowragyny öz husus hasaplarına geçirip, o ýerden Allah bilsin näme bolýanyny, şo ýerden pullary oglap ýüren iki sany korrupsiýon kezzaplar, moşennikler, ogur pargor moşennikler. Dördüncü, narkotikler giyce gündüz urup, kıyız gelinlerimiz zorlap ýüren narkoman manyaklar. Dördüncü, bizim döwletimizin behwitlerini Putin'a satıp, Putin'in gulluğuna işleyen vatan dönükleri. Beşinci, bizim halkımıza karşı kanunlar çıkarıp, bizim halkımızı erip ýören, giyce gündüz harby, giyce gündüz ýa-ni hukuk bolýan gulluklara basyş edip, halky erip gelýän vatan düşmanları. Aýdy bersen iri ulur. Inniki Türkmenistan halkyny moral taýdan, ruh taýdan we fizik taýdan ýok edýän halkyň düşmanlary. Ine şu adamlar egerde şu kısan adamy biz ketkitlendiriş, ýa-ni argumentler bilen jemlesek, onu şul atogul narkoman Gurbanuly we Neşekeş Serdar siyasi kezzaplar, oğul parahor moşennikler, narkoman manyaklar, vatan dönükleri, halk düşmanları diýip atlandyrypdyr. Inni şo ýene bir gezek polis we MHM harwuluklarına ýerlenýär, prokuratur uluklarına. Ine bile jemgyýetiň içinde şonuň ornuny kesipledik. Siz näme üçin şunu tutsa bilen? Näme sebäpli siz şonuň arkasyny gorýaňyz, arkasyny çalýarsyňyz? Näme sebäpli siz şolaryň beýkanun hereketlerini we kanunlaryny ýerine ýetirýäňiz? Han adalet ministrligi? Han konstitusiýony şonuň çykarýan kararlaryna, fermanlaryna jogap berýän? Hani Türkmenistanyň döwlet guruş sistemasy, üç şahly ýa-ni döwlet guruş sistemasy. Eger bir şah ýalňyşda, beýlik şahy deňaryň hökmüne ýa-ni pretensiýa edip deňişdirýär. Sebäbi hemme ýere öz gaýyn topuruny Göktöpeden, Baýbalykdan adamlaryny goýup, hemme vilayetler basyp alyp, şu gün-günden güýçlük bilýär. Indi biz galmasak, biz bir nokotdan geçerse bolýan, biz hiç wagt galmaz. Ana. Diňe grardan urşy edämede başalat ýok. Indi men ýene de polis MHM gulluklarına ýerlenýär. Hawa, siz paraxo. Hawa, siz halky beter talýanyz pursatdan peýdalanýar. Dogry. Ýöne şu ýolun bir netijesi bar. Bir nokada baranyňyzda ine şu ýerde grardan urşy başlar. Adamlar innisi de çylamaz. Giýje var ýaka durdursaňyz şu bıçaklap giderler 3-4'ten sizi. Yatyan yerlerini kekitlep, öýlerinizi kekitlep yak gaýdarlar. Inanın, maňa jaňy diýerler. Murad aga men özüm yakjak, MHM-iň öýüni bilýän häzir, şu birinji olary yakjak, şoň gapynda da özüm yakjak diýip aýdýar. Görýärmi? Ine halkymyz nira bolýar. Diýmek, siz Berdi Muhammedowlar gollap, imsimçilik edip, elinizde kanunları ulanman, halka hizmet etmen, halkın ıkbalini, halkın behwidini goraman, kasam içen zadyňyzy dolu unutup, siz ganxorluğa hizmet edýär. Diýmek, sizem şu toporly, şu toporun adamı diýmek, biz halk bolup, size başladan görüşmeli. Mümkin sizden başlamaly. Mümkin sizin öýlerinizi ýakmaly, sizin bir-birden tutup sizi öldürmeli. Mümkin. Egerde biz kanun zatynda ýörek bilmesek, biz yara soran, bütün dünya cemiyetini yara alansa sizlerden başlar. Ine şunu grajdan uruşy diýär. Biz başka alajymyz ýok, siz biz tupiga tanlamadyk. Biz terroristler. Ýöne siz bizi kanun ýagdaýda şoňa getirýäňiz. Kanunlar bolup, bizim bütün dünya cemiyetinin öňünde barıp, kanun ýagdaýda kömek soranmyzda Ukraina kömek düşleri ýaly halky
öz kanunlaryny, öz azatyny gorumana yara berenle biz sizi birinji bilen ýokotmaly. Görürsüňiz. Siz şoňa etdiňiz. Dijek bolýanlar. Şoň üçin aç kelleňiz aýlan. Size de täze durmuş gerek, size de gowy durmuş gerek. Bolýa eden zadyňyz etdi, indi geçdi, indi täzeşlerin hemme zatlar. Täze bizim öňümizde we diktatoryň aramyzda siz bede bolup durýarsyňyz. Biz sizi aýyrmasak bolmaýar. Ya siz gyra çekilmediniz bolmaýar. Başga naçy ýok. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, MHM gulluk, polis gulluk, prokuratura sizem bizim watandaşlarymyz. Sizem halkyň içinden çykdyňyz. Siz nähil kelleňizde şu zatlary pikir edip, halky edip, nähil şu agry ýagdaýa salyp bolar we nähil zat kap bolar diýip gezip ýörüňiz. Bir bolýa ýanky şunu koda barmadyk bolsak bolýa intek ýanky halkyň hal ýagdaýa gowy bolsa bolýa diýseňem bolýa. Ýöne biz bir nokoda bardyk. Ine ol nokodam gраждан uruş nokudum ýanyna. Ine şoň üçin siz aýdym. Ine bizim halkymda ýüzlenýär gelýär. Hormatly watandaşlar. Türkmenistany häzir bütün dünýäde adam hukuklary goýan gurumlar sertdi. Egerde MHM ýa-da polis gulluklarynda işleýän adamlar sizin haklaryňyz bolýan bolsa, birinji bilen dokument ýygyna. Inanın biz hökman çalışak. Şol adamlary, şu faşistler tapbalýarlar bütün dünýäde. Biz tapmalyz. Hökman jenaýata çykarar. Egerde siz häzir günde şu gün öz näçiliginizi peýdalanyp, ýanky arda ýatyp bilseňiz, has bolmasa ýygynan dokumentler. Şonuň öýlerini kesitlen, kimdigi, nämedigi, haýsy wezipede işleýän, ýeti işden aýryldy, aýrylmady oňa seretme. Hemme zatlary ýygynan. Elimizde dokument bolsun. Kanunlaşdyryň şol zatlary. Argumentlaşdyryň şol zatlary. Biz olara garşy görüşmeli bolýar. Bizim alajymyz ýok, olar bizi mejbur etdirýär. Indi men size ýürüýte öňe aýdýadym, bir dokument görkezjek bolýan hormatly watandaşlar. Şu dokument ýanky size kömek eder ardalaryňyzy ýazmana, size kömek eder öz ýanky haklaryňyzy gorumana. Yani men size şu dokumenti görkezdim bir min. Men täze kompýuter almalym. Entek kän näme demo? Kän gowy bilemo o kompýuteri. Operasiýon sistemany çalışdym, ýa-ni Mac OS'dym. Şu dokumenti ýalnızca taýýar etdim. Tap bilemo. Şonuň üçin watandaşlar, men ýürüýte bir video çekerim, şu dokumenti goýan size. Şu ýerde hemme adresler bar. Niye arda berjek bolsaňyz siz berip bilersiňiz. Şonuň üçin bu diýär. Niye ýazjak bolsaňyz berip bilersiňiz. Men ýürüýte goýan bir ýani kiçirak video edip diňe şol adresler goýan. Şunu goýarsy. Şu ýerde OON-nyň, OBSE-nyň we beýleki adam hukukyny gorayan gurumlaryň ýemel adresleri bar. Hemmesine iýerim. Birini typdyrman. Şo ýerde türkmençe, ingilisçe, istin türkçe, istin dilde ýazyň we ýanky öz dokumentlaryny goşun şoňa. Şol gurumlardan kömek sorar. Egerde onam etbilmeýän bolsaňyz, onu siz hemme dokumentlaryny ýygynan, maňa ýigert bilseňiz, ýigert bilmeseňiz ýygnap saklan. Biz bulary bir-birinden tutup alýar hemmesini. Kanun bolýan adamlar. Şoň üçin
pikir etmeyen bular kanun boza ineterin Putin 20 yıllık kanun boza yakatına tutturur yani. Hükman bunu suud edip gaga çağırıp basıyor. Ya özünü öldürmeli ol ya. Son günler seyretseniz yaşamını dağılap yatıyor. Bolmasa onu terma yadırını yani yaraganma. Onu kim seyrediyor? Şonu yani hayatır demokratiya güçleri kalk başladı. Urur düştü. Diktatörler düşünceler çalışıp başladı. Demokratiya uruşa getiriyor. Bir topor zatlar ağırlap adamın fikirlerini yani yanlıştırıp başladı. Yine şunun için demokratiya kalıp hem yerde suud ediyor. Ünsörün Ukrayna. Ukrayna demokratik devlet, ömürden devlet. Ruslar şöyle gelip şol adamlar öldürüp cahillarını talap şöyleden stiralni maşin, mikserler, kompüterler hem de dağıtlar oğula patta gengülüyor. Bunun küçülürün, oğulun, yoğulurun asfalda eken. Hem yerde tuvalet var eken içinde, cahilların içinde deyip gengülüyor. Ösen öyle Rusya karşı. Demokratik yolu barayan bolsa sen ösemeli. Sebebi şuraya yani bir Muhammedov'un edişiyali etip bolano. Misal için Ukrayna'da Ukraynan prezidenti uruş gidip durun vakti yollar yapamam. Gaytip halkını kömek ediyor. Şolar bombanın aşağına, raketanın aşağına çıkarıp daşına çıkarmak için. Halkını oraya giyeceğini. Bunlar ne ediyor? Bizde uruşam yok, hiç adam yok. Halkından korkup gizlenip şuların içine girme deyal edip korkup şolardan yani karar çıkar. Ünsörüm, bular diktatör devlet. Halkına karşı görüşen. Bunun demokratik devlet. Halktan sayılan adam halkın bekletme oluyor. Yine bir şey olan etmeli. Edil Ukrayna'nın edişyallerle onun kovutmeli. Katı kovutmeli. Yine şunun için demokratik her vakit otur. Hayaldir ki yani bazı iqtisadiyetine dini demokratik devletler öňüde. Ol Xitay öňüçek bolup neme diýär? Dini iqtisadiyetine seyrediýär bolýan. O ýerde bir topar kanunlar bolýar, bir topar adamlar kösenýär. Olar görünen o. Şonuň üçin adam gymmatly, adam zat iň birinji ýerde. Ondan soň jemgyýet, ondan soň hökümet. Şonuň üçin hökümet adama hyzmat etmeli, jemgyýete hyzmat etmeli. Ine şu ýaly ters guruş gerek. Bizde häzir näme guruş? Adam jemgyýete hyzmat edýär, jemgyýete ýa-ni hökümete hyzmat edýär. Hökümetiň ýolbaşçysy bir adam. Atolksy. Ine baswal, hemme wezipeler baswal kontrol saklar. Öl garyndaşyny goýup paçalyk edýär. Onun döwlet bolmady, döwlet ýok. Hormatly vatandaşlar, men şunun bilen çykyşymy utarýan. Şu Ramazan aýyna 30 günläp men çykyş etmedim köp. Ramazan aýyna erwet pikir etmeýän, şu erwet adamlara boýunça pikir etsen, şoň erwetdigi sany ýok ýa-ni. Şu pikir etmeýän ýa-ni özüme rahatlyk we akynlyk ýa-ni durmuşymy dowam etdim we şonuň bilen çykyş etmedim. Inni nesip bolsa şu bilen başlap çykyşlary köpeller we hereketler köpeller. Ýerlerden birini çykyşlarynda biz sizi dogry ýoldan alyp gideriz, kanun ýoldan. Maksimal kanun ýoldan alyp gideriz. Egerde ýaralanmaly bolsa, onda biz özümüz karar çykarmazsa, bütün dünýä jemgyýetine karar çykardy. Onu bizim arkamızda bir topar döwletler bolar. Onu olar gitjek ýeri ýok. Ine şuň bilen men öz çykyşymy utarýan. Ýene bir gerekçeli hemmäňizi Orada bayram bilen kutlaýan, mutlu bolsun Orada bayramlar. Allah'a, Hudaýa hemme arzularyňyzy, hemme niýetlerinizi ýerine ýetirsin. Türkmen halkam Allah'a azatlygyna çykyp, bagtly, abadanly we parahat durmuşyna eýe bolsun. Hemme adamlaryň maşgalary, çağajyklary we dogan garnaşlary azat we bagtly durmuşda ýaşady. Türkmen halkynyň adamlary. Şoň üçin hemmäňize ýene bir gezek Orada bayramlar kutlu bolsun. Biz adaletli ýolda barýar, arkamyzda Allah duranlar. Şoň üçin ýoldan sowulmaly. Sag bolun.